Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men Huday bilen yaraştım diyen tema vardı gurun etmek isteyen. Huday bilen yaraştım. İsa Mesih'te Huday bilen yaraşığa eye oldum. Nädip Huday bilen yaraştık? Huday kim ilki bilen yaraşmak edimini etti. Yaraşmak demek, Huday bilen yaraşık bağlaşmak demek näme? Nädip İsa Mesih arkalı bu yaraşığa eye olduk. Bu zatlar vardı gurun etmek isteyen. Bu da Mesih'te kim olduğumuzu esaslandıran, kim olduğumuza bağlı. Çünkü Mesih arkalı Huday bilen yaraşığa eye olduk. İlki bilen gelin yaraşmak diyende näme zat bu arada biraz gurun edelim. Yaraşık iki şahsiyet arasında bolýar. Yaraşıktan ozal, eğer yaraşık gerek olsa, eğer yaraşmak vacip olsa, onda yaraşmağın ön yanından bir gatnaşığın bozulanlığı vardı da gurrun etmemiz gerek. Çünkü gatnaşık bozulmayan olsa onda yaraşık gerek değil. Yaraşık diye gatnaşık yok yerde, gatnaşık bozulan yerinde yaraşık diyen zat gerek oluyor. Yaraşık bu gatı vaciptir. Yaraşık bolmadık yerde gatnaşık dikelip ayağa alıp bilmez. İki şahsiyet arasında bolup geçýär dedik. Huday ve adamzat arasında bir düşmançılık ya da gatnaşık bozuktu. Bu da Hudaýyň sözünde şeýle diýär. Hiç bir park yoktur. Ähli adamlar, adamzat günah edip Hudaýyň şöhratından mahrum boldular. Hiç bir park yoktur. Hemme adamlar günah ettiler ve Hudaýyň şöhratından mahrum oldular. Olar günah edip özlerini Hudaýa düşman ettiler. Ve şol düşmançılık müň ýyllaryň dowamında bütün adamzat taryhynda dowam edip gelýär. Indi bütün dünýäni şeýle güçlü söýenligini üçin oğluna iman edenlerin hiç ýeri helak bolman ebedi ýaşaýşa gowuşsun diýip Hudaý özüniň ýekece oğluny yeryüzüne iyi verdi. Bu da bizim Rabbimiz İsa Mesih'tir. İsa Mesih'in yere gelmege bu Hudaýyň yaraşık üçün bu düşman olan adamzada, özüne düşman olan adamzada Hudaýyň el uzatmagydyr. İsa Mesih'in yere gelmege bilen Hudaý men sizin bilen yaraşjak, men siz bilen gatnaşygy dikelçek diýip ilki herekede, ilki ädimi Hudaýyň özü ätdi. Bu ädim nähili görünýär? Özüniň ýekece ogly İsa Mesih'e Hudaýyň ruhundan Meryem göwreli bolup durmuşa çykmadyk päk kız göwreli bolup İsa yere geldi. İsa yerde ýaşap adamzada Hudaýyň kimligini aýan etdi ve görkezdi. Ve İsa bütün adamzadyň günäsini öz üstüne alıp haçta öldü. Kan döktü. Bütün adamzadyň günäsi şol dökülen kan bilen temizlenýär. Ve şol dökülen kan bilen täze ähd bağlaşdy. Şol dökülen kan bilen Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky yıkılan, döwülen, yumrulan gatnaşygy dikeldip adamzady Hudaý bilen yaraşdyrdy. Ve 3 günden soň ölümden direldi. Bugün İsa Mesih'e iman eden her bir adam Hudaýyň perzendi bolýar. Hudaý bilen arasında yaraşık emele gelýär. Ine şol yaraşık barada bugün gurrun edýäris. Gelin Hudaýyň sözünde käbir hakykatlary seredelim. Koloslara yazılan hatyň 1-nji babynyň 21-22-nji aýatlary. Siz bir wagtlar eden pis işleriniz sebäpli pikirinizde Hudaýdan üzüňediňiz, ona düşmandyňız. Indi bolsa Hudaý sizi öz huzurunda mukaddes müýünsiz hem aýypsız etmek üçün Mesih'in bedeninin ölümü arkalı özü bilen yaraşdyrdy. Yine bu aýatda biz bir zady görýäris. Ýanky diýen zatlaryma esas bolup durýar. Bir wagtlar biz eden pis işlerimiz sebäpli pikirlerimizde Hudaýdan üzüňedik. Bizim pikirlerimizde Hudaý ýokdy. Edýän işler, pis işlerimizde de Hudaý ýokdy. Ona düşmandık. Edýän işlerimiz bilen ýaşaýşymyz, edýän hereketlerimiz, edýän günälerimiz
kellemizdeki bar olan pikirler de ona düşmançılıklı yağdaydıdı. Düşmançılıkta diyen vaktında düşmançılık neme? Açıktan açık men Hudaya düşman deyip hiç kim aytmaya. Ama ediyen hareketleri bilen, yaşayışı bilen, ediyen pikirleri bilen, ediyen güneleri bilen Hudaya düşmançılıklı hareket ediyor. Hudayın erk isleği ve Hudayın kada kanunu, Hudayın sözü var. Hudayın sözüne, Hudayın erkine, Hudayın diyenlerine iman etmen, öz isleğine göre, öz beden isleğlerini kanagatlandırmak için yaşayan adamlar, Hudayın sözüne karşı yaşayan adamlar, onlar elbette Hudaya düşman olurlar. Sebep olarak Hudaya, yaradan Hudaya, senin sözün hem gerek değil, senin sözüne inanacağım değil, yerine de yetirecek değil, onun ile yaşayacağım değil, fikirlerim, ediyen işlerim dine özümün gönlümden turuyan oluyor deysen, onda sen elbette Hudaya düşman oluyorsun. Açıktan açık men Hudaya düşman demesen de, Hudaya düşmançılıklı yağdayda yaşayarsın. İndi olsa Huday nem etti. Öz huzurunda mukaddes, mühünsüz, ayıpsız etmek için seni ve beni. Mesih'in bedeninin ölümü bilen bizi özü bilen yaraştırdı. Özü bilen bizi yaraştırdı. Bu yaraşık için Huday bir gımmat baha töledi. Bu tölen bahası da yekece oğlunun ölümü. Bütün adamzadın günahsini öz üstüne alıp şeyle maskaraçılıklı ölümde onu urup yencip sonunda da haça çüylediler. Huday için yekece oğlunun ölümü bu katı gımmatlıdı. Yekece oğlum onu şeyle güçlü söyledi. Ama bizi de şeyle güçlü söyleyenler için günahkar adamları özünün yekece oğlunu bizim günahlarımız için verdi. Yine yaraşığın bedelini Huday şeyle ödedi. Ve bizi özü bilen yaraştırdı. Huday ilkinci Adem'i etti. Yaraşık için. Öz elini uzattı. Gel, men senin için yaraşacak deyip. Adamzat hiçbir vakt ilkinci Adem etmedi. Huday bilen öz isleğine göre Huday bilen yaraşacak olup Hudaya taraf hareket etmedi. Adamzat şol öz pis işleri, pis fikirleri, pis yaşayışı, günahlı yaşayışı bilen yaşamanı devam ettirdi ve Hudaya düşmançılığı devam ettirdi. Ama düşman olan bizim için Huday el uzadıp bize yaraşık ilan etti ve onun için ulu bir baha töledi. Mesih İsa yekece oğlunu bizim günahlarımız için verdi. Şeydip Huday özü bilen bize yaraştırdı. Men fikir ediyen hakikatten bu sözlere çumur düşünen adam bu yaraşığın nehili Huday için kımmatlı olandığını, bizim hiçbir zada münasip olmadık adamlar için Huday şeyle yaraşığı sazladı ve Mesih arkalı, Mesih'in ölümü arkalı bizi özü bilen yaraştırdı. Bu da bizi yine de Hudaya bütün ömür bergili yağdaya getiriyor. Eğer hakikaten bunu düşünen olsanız. Bütün ömür, bütün yaşayışımızda Hudaya biz minnettarlık bildirip yaşamalı. Çünkü ol bize görülüp eşidilmedik derecede rehim ve merhamet etti. Çünkü bizim özümüzün Huday bilen yaraşmağa hiçbir hareket etmeye gücümüz hem yoktu, yüzümüz hem yoktu. Günahın içinde yaşandığımızı biliyorduk. Özümüz hareket etsek bile özümüzü Huday bilen yaraştırıp bilmeyerdik. Huday bu yaraşığı özü sazladı ve özü ilki başta sana ve bana el uzattı. Benim şahsen bir insan hükmünde yüreğim şeyle coşuya. Huday beni özü bilen yaraştıranlığı için ve beğeniyen. Yine de bir ayeti bilelikte okalım. Rimliler 5, 10, 11. Çünkü düşman kak oğlunun ölümü arkalı Huday bilen yaraşan olsak, onda onun ömrü arkalı halas edileceğimiz hem görünsüzdür. Bundan başka da biz Huday'ın Rabbimiz İsa Mesih arkalı eden işlerini beğeniyoruz. Sebep ol bizi Huday bilen yaraştırdı. Düşman kak oğlunun ölümü arkalı Huday bilen bizi yaraştırdı. İndi onun ömrü arkalı halas edileceğimiz de has görünsüzdür.
Eğer düşman vaktimiz şeyle ulu bakanı töläp bizi özü bilen yaraştıran olsa, onda Hudaý bilen yaraşandan soň elbette onun bilen baqy yaşajaktygymyzyň hiç bir gürrüňi bolup bilmez. Hakykatdan onun bilen baqy yaşarys. Çünki düşman kak bize şeyle ulu merhamet görkezdi. Öz oğlu bilen, öz oğlunun ölümü bilen bizi yaraştırdı. Indi elbette baqy yaşarys. Yüregimiz begenye. Çünkü Hudaý bilen aramızda düşmançılık ayrıldı. Onun deregine yaraşık emele geldi. Bu yaraşık bilen nähili yaşayarız? Hudaý bizi özü bilen yaraştırandan soň bizim ediyen hareketlerimiz nähili? Nähili yaşayarız? Bu yaraşığa bir ähmiyet berýäsmi? Ey Hudaý yaraştırdı näme? Alacı nämedi? Yaraşma nire barardı diýenler diýip yaşap bilerismi? Yok. Hudaý özü bilen bizi yaraştırmadık olan olsa bizim ýagdaýymız gaty kyn olardy. Bizim ýagdaýymız gaty kyn olardy. Hudaýyň padşalygy baqy. Emma bu dünýä baqy däl. Bu dünýädäki ýaşaýan adamlar baqy däl. Ähli adamlar günälidir. Eğer Hudaý bizi özü bilen yaraştırmadık olsa bizim ählimizin barjak yerimiz baqy dözak odu olardy. Başka hiç zat. Hudaýa karşı baş götürüp, Hudaý bilen düşmançylykda ýaşap, Hudaýy yeňip bilmejekdigimiz hemme kime aýdyndyr. Eğer aklı yerinde adam, buna çuňur düşünýän adam, bu dünýäde ýaşaýarka, hökman bu dünýäden geçip gitmezden ozal, Hudaý bilen yaraşygy sazamalydyr. Çünki bu dünýäde düşman olup Hudaýa ýaşasaň, bir gün ir bolsun, giç bolsun wagtyň geçer. Hudaýyň höküm kürsüsüne, öňüne bararsın. Hudaý bütün dünýäni höküm eden wagty sen hem ondan gaçyp gutulmarsın. Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňüne bararsın. Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňüne gelen wagtynda şol yaraşmak islemediğin Hudaýa hasabat berersin. Öz ýaşaýyşyň barada ona düşmançylykda ýaşadyň, onuň bilen yaraşmak islemedin. Ol sana gel yaraşaly diýip oğlu İsa Mesih arkaly elini uzatsa da sen onun uzadan elini ret ettin, yaraşığı islemedin, indi olsa gel hasaplaşalı. Güýjeni güýjde sanarys diyen zat şonda bolar. Hudaý hasabat soracak günü gaty ýakyndyr. Ähli adamlar onun bilen garşylaşar. Emma bu yaraşyk eline Hudaýyň berk tutan adamlar, Hudaý bilen yaraşan adamlar, Hudaýyň perzentleri bolan adamlar, özünün Hudaý bilen arasında yaraşygyň bardygy üçin şeýle minnetdarlyk we şatlyk begenç bilen ýaşamalydyr. Ve Hudaý üçin ýaşamalydyr. Çünki ol meni özü bilen yaraştırdı. Diňe bir yaraştırdym däl doganlar. Has beýik bir derejelere götürdü bizim her birimizi. Gelin bu barada 2. Korintoslara yazılan hatyň 5. babynyň 18-21 ayatlarından okalım. Buların bari Hudaýdandyr. Ol İsa Mesih arkaly bizi özü bilen yaraştırdı. Bize yaraştırma hyzmatyny tawşyrdy. Hawa Hudaý insanlaryň günälerini hasaba alman, İsa Mesih arkaly dünýäni özü bilen yaraştırdı. Yaraştırma baradaky habaryny bolsa bize tawşyrdy. Şoňa göre de biz İsa Mesih'in ilçilerdiriz. Hudaý biz arkaly yüzlenýär. Biz size Mesih'in hatyrasyna ýalbarýarys. Hudaý bilen yaraşyň. Biz İsa Mesih arkaly Hudaýyň dogurlugy bolarymyz ýaly. Ol bizim günälerimizi asla günä etmedik İsa Mesih'in üstüne yükledi. Gelin gadyrly doganlar, bu ayatlar barada oýlanalım. Hudaý bizi özü bilen yaraştırdı ve bize yaraştırma hyzmatyny tawşyrdy. Bu yerde men çuňur bu birinci sözlem barada gürrüň etmek isleýän. Köplençi serediň adamların arasında biri bilen gatnaşyk bozulan olsa, olar mecburu biri bilen yaraşmalı bolsalar, gene de yaraşarlar, salamlaşarlar, yaraşık başlar. Emma adamları yaraşandan sonra da
ta biri-birine yine de inanıp, bil bağlap, yine bilelikte bir hizmet edip başlamağı gatı kıyın. Sebebi yaraşık bağlanışandan son yankı ortadaki yıkılan bil bağlamak yağdı. Inam yıkılıyor. Bu inamı qaytadan dikeltmek için köp vakt gerek oluyor. Adamlar bunu etmeyi kən başarmayarlar. Ama Hudaýyň edýän işine seredin. Biz entek düşman kak bizi oğlu İsa Mesih'in üstü bilen, bizi özü bilen yaraştırdı. Ve şol bağda bizi yaraştıran vaktinde bize yaraştırma hizmetini eyyem tapşırdı. Hudaý pikirlenmedi. Ey bu günäkär bana düşman olan adam bilen bugün yaraştım. Indi bir sıyınlayın bunu. Hani bu bana vepalı bolar mı ka, bolmaz mı ka? Bunun bilen buna bir hizmet inanıp biler mikenim, inanıp bilmez mikenim? Näçe vakt gerek olar deyip yıllar boyu bizi sıyınlap, bize qaraşıp beyle yaraşmadı. Yaraştı bizim bilen, bizim günahlarımızı bağışladı. Bizi oğulluğa kabul etti. Şol güneyem bize yaraştırma hizmetini bize tavşırdı deyip yazılan. Demek Hudaý aslında bizim hiçbir zadı bizim münasıplığımız için etmedi. Bizim münasıplığımız için söymedi. Bizim münasıplığımız için bizi saylamadı. Bizim münasıplığımız için oğlu İsa'nı bizim günahlarımız için vermedi. Bizim münasıplığımız için bizi özüyle yaraştırmadı. Aslında biz hiçbir zada münasip deldik. Düşmandık Hudaýa. Şonun için Hudaý şertsiz bizim nähilimize seyretmezden bizi özüyle yaraştırdı. Ve bizim nähilimize seyretmezden bize bu hizmeti tavşırdı. Yaraştırma hizmetini bize tavşırdı. Hava Hudaý insanların günahlarını hasaba alman, İsa Mesih arkalı dünyanı özüyle yaraştırdı. Yaraştırma baradaki havarını olsa bize tavşırdı. Şona göre de biz İsa Mesih'in ilçilerdiriz. Hudaý biz arkalı yüzleniye. Biz size Mesih'in hatırasına yalvarıyarız. Hudaý bilen yaraşın. Qadırlı doğanlar. Bu sözler gatı güýçli sözler. Hudaý özü bilen bizi yaraştırıp bize näme diýär bu ayatlarda? Hudaý baradaki havarı olsa bize tavşırdı. Gidin de özünüz ýaly bana düşman olan adamları, özünüz ýaly günäkärleri, siz menin bilen yaraşdyňyz. Indi gidin de ol günäkärleri de menin bilen yaraştırmak hizmetini edin. Gidin de her bir günäkere aydın. Hudaý bilen yaraş. Wagt barka entek Hudaý bilen yaraş. Hatta seredin, biz İsa Mesih'in ilçileridiriz. Hudaý biz arkalı yüzlenýär size. Her bir günäkere biz arkalı yüzlenýär. Biz Mesih'in hatırasına size yalvarýarys. Hudaý bilen yaraşın. Yalvarýarys Hudaý bilen yaraşın. Entek yaraşmak mümkinçiligi bar. Yaraşın. Emma adamlar izi giderler. Ret edýärler. Biz adamlara Hudaý bilen yaraşın diýmekden ýadamaýarys. Çünkü bu wagt gysga. Emma wagt geler, siz Hudaýyň öňünde näme üçin men sen bilen yaraşmadym diýip siz ağlarsınız. Bugün biz yalvarýas, ertir siz yalvararsınız. Emma biz bunu Hudaýyň bize bu hizmeti berenligi üçin, Hudaýyň her bir günäkäri söýýänligi üçin, Hudaýyň yüreginde her bir günäkäri halas etjek, her bir öz yaradan perzentleri, öz yaradan yaradılışı, öz yaradan adamları bilen yaraşmak isteýänligi üçin Hudaý bize bu tavşyrygy berdi. Gidin de menin yiten oğullarımı, yiten kızlarımı tapın diye. Olara aydın, men olary söýýän, olar meni bilen yaraşsın. Gidin, olary menin bilen getirip yaraştırın deyip bize bu hizmeti berýär. Hudaýyň ýüregi sizi şeýle söýýänligi üçin ol bize bu hizmeti berdi. Biz hem sizi söýýänligimiz üçin Hudaý bilen yaraşın deyip yalvarýarys. Emma adamlar bunu ret etse,
adamların Hudaýyň öňünde ağlajak wagtlary geler. Emma göz ýaşlar bilen Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňünde göz ýaşlar bilen ebedi ýaşaýyşy alyp bilmersiňiz. İsa Mesihiň ilçileri. Biz İsa Mesihiň ilçileri. Seredin yaraşyk şeýle bolýar. Güýçleri deň olan iki adam arasında biri-birine bağlı däl, ikisi de biri-biri bolmasa da günni görüp bilýär. O ýagdaýda yaraşyk gaty kyn bolýar. Sebäbi olar biri-biri bolmasa da öz günlerini görüp ýaşap bilýärler. Şoň üçin güýji deň bolan adamlaryň arasında bir problemi bar bolsa, olar biri-birine bağlı däl, bütün ömürde biri-biri bilen yaraşman ýaşap bilerler. Emma bu ýagdaýda gaty kyn. Biz Hudaýyň ilçileri, baky ýaşaýyşyň, Hudaýyň padşalygynyň ilçileri, Hudaýyň padşalygynyň gelejegi hem bar, häzirki döwür hem bar. Hudaýyň padşalygy ähli zatdan beýik we güýçlidir. Bu dünýädäki bar bolan ýaşaýyş wagtlaýyn we geçerlidir. Bu dünýä Hudaýyň öňünde bir hasabat bermeli günü var. Bu dünýä Hudaý bilen yaraşyk baglaşmasa, bu dünýädäki her bir adam Hudaý bilen wagtynda yaraşmasa, olaryň baky ömrü bolmaz. Hudaý bilen yaraşmasa, bularyň barjak yeri ýanyp duran döwzak odu bolar. Hudaý bilen yaraşmadyk adamlarda gelecek we ýaşaýyş ýokdur. Şonuň üçin seredin güýçli bolan Hudaý, bizi siz meniň ilçilerim gidin de ölüp ýok bolup gidýän, bugün bar ertir o ojaga taşlanjak adamzada Hudaý bilen wagtynda yaraşyň diýip ýalbarýas biz. Bu da bir hili. Hiç haçan doğanlar. Aslında dünýä düzgünlerine göre. Güýçli adam, güýçli padşa gidip güýçsüz bir padşaga gelmeniň bilen yaraş diýmeýär. Eciz bolanı güýçlü bilen yaraşjak bolup hereket edýär. Çünki güýçlü olanyň elinde güýç var, ygtyýar var. Ol onu derbi dağın edip bilýän ýagdaýda. Emma bu ýagdaý akla sığmayan, adamzadyň düşünmeýän ýagdaý. Güýçlü bolan Hudaý bugün ertir ölüp ýok boljak günäkere biz arkaly ýalbarýar. Gelin men bilen yaraşyň. Günäkär de özü günäkär eciz bolsa da ýok men yaraşjak däl. Entek men bu dünýäde öz kelleme gelişi ýaly, öz pikir edişime göre ýaşajak diýip hereket edýär. Biz Hudaýyň ilçileri adamzadyň aklyna aýlanmagyny isleýäs. Eger Hudaý gel meniň bilen yaraş diýip el uzadýan bolsa, Hudaýyň yaraşygyny ret etme. Eger ýaşamak isleseň, Hudaý bilen ebedi baky jennetde bolmak isleseň, Hudaýyň elini ret etme. Eger ret etseň de ýaşaýyş seninkidir. Emma senin ağlajak, Hudaýdan rehim dilejek, meni halas et diýip dilejek günleriň geler. Geçmişe seret. Nuh peýgambaryň döwründe 120 ýyllap Hudaý yer ýüzüni höküm etjek, suw bilen bastyryp ähli adamlary ýok etjek. Gelin towba edin, meniň ýasan gelme müniň diýdi. Hiç kim kulak asmady. Emma Hudaýyň aýdanlary ählisi boldy. Hudaý yer ýüzüni suw bilen bastyryp ýok etdi. Ondan sonra gelip Nuh'un gemisine urup kapını aç diyenler kän boldy. Emma kapı açılmadı. Bizim döwrümizden dünýäniň ahyry şoň ýaly bolýar. Häzir güýçli bolan Hudaý saňa ýalbarýar. Ýaşaýyş berjek saňa. Baky ýaşaýyş berjek. Guruply ýaşaýyş berjek. Hiç haçan bitmejek ýaşaýyşy berjek. Ýalbarýaryn İsa Mesihiň ady bilen gel meniň bilen yaraş. Bu yaraşygy ret etmede kabul et. Men Hudaý bilen yaraşanlygym üçin, Hudaýyň maňa bu hyzmaty berenligine iman eden günümden başlap günäkärlere Hudaý bilen yaraşyň, Hudaý bilen yaraşyň, İsa Mesihiň hatyrasyna ýalbarýaryn, Hudaý bilen yaraşyň diýip gelýän. Tä ömrümiň soňuna çenli bu hyzmaty Hudaýa sadyk kalyp dowam etmeni isleýän. Bu da meniň öz bäxtbidim üçin däl. Men halas boldum, Hudaý bilen yaraşdym. Meniň ebedi ýaşaýyşym bar. Emma Hudaýsyz ýok bolup ölüp gidýän adamlara yüregim agyrýanlygy üçin bugün ýene-de İsa Mesihiň hatyrasyna Hudaý bilen yaraşyň diýip sizi yaraşyga çagyrýaryn. Goý Hudaý size
yaraşık ve baqı yaşayışı, Hudaý bilen araňyzdaky sazlaşygy bersin diýip İsa Mesih'in ady bilen sizin üçin dilek edýän. Amin.